Orta mekteplerde gutardyş synaglary başlady. Sorag biletleri 2 manatdan satylýar. Jogaplar 10 manat. 1-nji iýulda Türkmenistanyň umum bilim berýän ähli orta mekteplerine gutardyş we klassdan klassa geçiş synaglary başlandy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu synaglary bilen bagly mugallimlaryň, okuwçylaryň we olaryň ene atalarynyň arasyna däp bolan para medeniýeti barada habar berýärler. Şu günler Türkmenistanyň ähli mekteplerine 5-nji 11-nji klass okuwçylaryň synaglary başlady. May aýynyň ahyrlaryna ähli egzamin soraglary kagyda geçirilip, her kagyz 2 manatdan mektep okuwçylaryna satyldy diýip habarçymyz habar berdi. Uçurumlaryň synaglary başlady. Mugallimler soraglary öňünden berdi. Bir sahypa soragyň bahasy 2 manat diýip bu maglumaty Azatlyk radiosynyň 2-nji habarçysy tasdiklady. Öňünden berilen soraglary mektep okuwçylary taýýarlyk görýärler. Türkmenistanyň bilim ulgamyna Sowet ýyllaryndan miras galan synag usullary saklanyp galýar. Okuwçylar synag wagtyna biji görnüşine çeken soraglaryna ýazmaça we dilden jogap berýärler. Soraglaryň jogabyny öňünden taýin görnüşini almak üçin 10 manat tölemeli diýip habarçymyz aýdýar. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir pedagog kiçik klasslaryň okuw synaglaryna mugallimlaryň okuw ýyly üstünlükli geçdi. Okuwçylaryň ýetişikleri, bilimleri gowy diýdirmek üçin göz boýawçylyga baş goşýanlygyny, okuwçylaryň ýalňyşlaryny barlap, soraglaryň jogaplaryny düzedip, olary arasda kagyda göçürýänliklerini gurrun berdi. Bu ýagdaý mektebi tamamlayan ýokary klass okuwçylaryna da degişlidir. Meselem türkmen dili we edebiýaty dersi boýunça ýazdyrylýan düzmelerde ýa-da diktantlarda mugallimler okuwçylaryň ýalňyşlaryny düzedip täzeden ýazdyrýarlar diýip türkmen dili mugallimi anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýokary okuwa girmegi meýilleşdirýän okuwçylaryň orta bilim şahadatnamalaryna gowy bahalaryň goýulmagy üçin mugallimler aýratyn tagalla edýärler. Ýöne bu tagallalaryň hem öz nyrhy bar. Olar haýsyňyz ýokary okuwjağa girjek bolýarsyňyz diýip soraýarlar we okuwçylaryň goýberen ýalňyşlaryny düzedip attestatlaryna 4'lük 5'lik bahalary goýup berýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä ýokary okuwa girmek isleýän okuwçylar mugallimler bilen özleri gürleşýär. Ýa-da ene atalary mugallimlere haýyş edýärler. Bu haýyşlara 200 manatdan 1000 manat aralygyna pul çykýar. Okuwçynyň ýetişine görä nyrhlar hem üýtgüýär diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi.